Stoykanı bitirişini orkada. Aptala. Onunla kodu 20 cm. Aşağım 9 cm ya 10 cm ya. 9-10 cm. Şöyle çıktı ya. Ama şimdi ovadan çıktı ya. Evet. 4 santimetreden aralıklarını belirleyip ondan köpüğünü sarayana da yattık stoyka, ne hili dik stoyka, ne hili onun şu cağaçtın kumusuna minip duruyanlar var deyip bilen stoykanın her hili görünüşü var. Aslında stoykanın her hili görünüşü var. Yönü pikir ediyanız hersinin o ayrıtın bitirişi vardır öyle. Aslında hersinin o ayrıtın bitirişi yok. Dine şu bitirişleri diye stoyka. Yani her kim bir hile biteceğin varsa biteceğinlerden dine açılışa bağlı. Açılışını uluyu küçede açıverler. Mesela yatık stoyka edecek olsa Näme abysna açılışymyz gapdalaýady aşak fikratçasa. Şonu gapdalaýady aşak onu atýaňyz. Gözüňize gelmi? Aşakyna ulatýaňyz da, onu aşak etýär. Stoykanam dakýaňyzdan aşakda bolup durýar, şunuňmy? Diňe aşaklykdan ulardy bermeli, şunu yatyrjak bolsaň, bärsini kiçeltýäňiz, aşagyny ulardyňyz. Ona diketjek bolsaňyz, ýa-ni aşak fikredýän bolsaňyz, aşak alt edýäňiz, ýedi edýäňiz, gapdalaýady aşak ýedi. Şeytyadan o bercinin şey deyip çık o dönüyor. İyi olur azmerşin. Ondan sen ismen var. Yakan açışı ne hili? 50 santim boyunun yakası. 50 varsa, ana. Sen bundan küçültmelerler. Şundan şey diyemez. 25 santim diyemez. Mesela 50 varsa, 1 santim dikine de pas koyamaz. Onun şundan şey deyip çık etleýäňiz. Düşündüňmi? Onun ýene de bir zat ýetdirýin. Şey deyip mata alýarlarda köp sem ýatypdyr. Biziňeden radymyz, stoykamy owadan oturanok desmen. Ana, stoykany bara, matamyz ýetenok diýip, o isleňe wara konsert ýok şey diýip, terep şunsyny şu tarapda meselem şeyle warsa, matama şunu ýaljak galan warsa, şu ýetmese, muny bäri şey diýip süşürip alýarlar. Ana. Ştayda fıgdırıp, esası ştaylarına feredyalarda şunu öferen aklar şunu yakinadı alayda. Zara ana, yalınız şun, ana, şu cağaşıdır olayna ya. Şun, gün şeyle durmalı. Ana, gördün mü? Matani kepleyene, şu gün şun ştayna durmalı. Ana, feret, bu tane de fişir yukaraktan. Ana, bunu şeydi, yalınız şeydi vedyana da ana. Aşağı düşya gördün mü? Stoykanın hal parıptır ya, yalınız vardı. Bunu şey diýýär, terep näçe santy ýokaryk galy. Ştaýda duran stoyka şuna geldi, düşündiňmi? Şu şeyle gitmeli ýokarlykdan aşağı gitmeli. Gün şunu deň normal. Sygana oklaýdyp, eýlämeýler, ýöne 1 santyjyk şeyler diýip münýalaga almaly. Ana. Şunu